Essalawmaleýkim eziz adamlar. Maňa enşalla 2000 adam gowrak Türkmenistan döwletinden Saud Arabystanyna haj parzyny ýerine ýetirmäge gidip barýas enşalla. Allajan şular ýaly beýik derejede beýik nemede begenjimiziň çägi ýok. Bu guramaçylykly gurnalan Türkmenistan Müslim Milliýeti tarapyndan. Hormatly adamlar bir bir zat belläsim gelýär. Bir il arasynda bir Bir bozgaklaryň bir diýýän sözleri bardyr hormatly adam menden ullakan maslahat olary diňlemäň. Enşallah Hudaýa şükür kim näme diýse diýsin gurjak ýaljak döwledimiz bar. Allaha şükür gül ýaljyk ýurdumyz bar. Hudaýa şükür arkaýyn ýatyp arkaýyn turýas. Elimiz uzan ýerine ýetip dur. Alhamdulillah Hudaýa şükür. Enşallah bu ol olar ýaly bozgaklaryň bir pitneçileň sözüne ynanmaň menden ullakan maslahat Hudaýa şükür. Bular ýanak ýurt, bular ýanak döwletde ýaşan biz ullakan bagtly adamlar.